İnternet adamı köp zat berdi. Kime bagyt derdi, kimleri derdi. O yerde görmek kıyın hakyky ýüzi, eşitmeye hasam kıyın hakyky sözi. Kimler özün baýdek görkezek bolar, kimler özün aýdek görkezek bolar. Kimler begense de senin agyňa yalandan aglayan smaylyk koyar. Kimler surat koyar hüýürmelek bilen, öýünde işlerden garran gelini çağalaryň güýmer heygenek bilen. Kimler steak ip surata düşer, öýünde unaşam kardana düşer. Öň Avraydan tanadylar adamy. Inniyet patpişiklen ýardamy. Öýkelerdik dostlar ýata gelmese. Inni öýkeleýär laýyk goýmasa. İnternetde halktan gollanýan amma, haýry işler üçin ullanýan amma. Dostlar, bolýan bolsa arasynda bir pursat çyk tapyn. Dünýä getiren ejelen elini öpün. İçi gytan çağaçyklan, gyjyklan, geliniňizi bagyra batyp ujaklan. Jogap geler. Kanyp bolýan zat däller. Ol mehr, hyýal internet däller.